Tersini değiştirmeyen yılan ölür diye, ama fikrini değiştirmeyen adama iza kalır diye mesela yani kohum içeride halkın fikrini değiştirmese iza almana mahkum oluyor da yani medeniyet bilen, akıl bilim bilen ayaktaş doğru bak gitmese yani kıyali cennetin aladasında, o dünyanın aladasında, ayalın eline aladasında şoğur narratif değil yani şonun yani fikirlerde yaşayar. Ava. O şeyle pikir o ütkötmeýänlik ýa-ni pikiri sen durup özüňi ütköp bilen ok. Ona käbir zatlar sebäp bolmaly. Mysal üçin daşyna çykan aýallar o isläp pikirini ütgän ok, daşyna çykandy üçin ütgedi, öz ütgeýär. Mysal üçin aýdaly şu wagt pul gazanyp beren, ýurdun daşynda işläp beren bir aýal çykmadyk bolsun, onuň ýerine başga bir ýurdun içindeki aýal çyksyn. Onu ütgemeýe, ýa-ni ýurdun içinde galanyňky daşyna çykan ütgeýär. Bu zatlaryň ýa-ni uly bir neme täsiri daşky gurşagdan gelýändir. Daşky gurşagyň ütkese sen hem ütgemeli bolýar. Mejbur. Sen ütgäp bilmeýän bolsaň diýmek o taýda da kän galyp bilen ok, ýa-ni işläp bilmän izine gidýänler bardyr. Şolaryky demetme. Oğlum şeyle orada atla da merdan yani kıvenanlar taşın dişleyenler dünyanı öğreyenler bulan fikir bitkiye doğru mu? Taşta öğreyenler yurdun için öğreyenler yurdun bu yağda bizler ne için yurt taşın yani cemi situation göreyen de bir fikir de öğreyen ütleşme bolmadığını böyle bolmadı geldiğini bilen yani kayırlar bunu dile getirip veriyor yani Tuğrunda aydıp bilyada dedi yüze çıkarya yöne köpçülük içinde şunu aydıp bilmese de yani beynisinde otur da niyet var. Şöyle durmuş devam etmen değerliğini bu pullar biri pullardan yani da erkeğin ecizdiğini bu ne doğruduğunu şu niyet içinde otur ya da ama yani tarakanla diyelim adamlarına da gerek var. Şu niyetini almak da ve şöyle